Türkmenistanyň gündeginde çağalaryň suwa gark bolmagy bilen bagly hadisalaryň sany köpelýär. Liwap vilayatyndäki halat ediş gullugynyň wekilleriniň sözlerine görä, tomus kanikullarynyň başyndan bäri birnäçe etrapda adamdan 6 mektep okuwçysy gark bolupdyr. Adatdan daşary ýagdaýlar komissiýasynyň yerli gullugynyň işärleri bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz sebitdäki ýagdaýlaryň käbir jekmejeklerini anykladylar. Helakçylyklaryň biri hepdäniň başynda duşanbe uny farap etrawynyň owalarynyň birinde boldy. Owanyň içinden geçýän kanalda suwa düşüp ýören 12 ýaşly oglan gark bolup ýogaldy. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen helak bolan çağanyň adyny agdamakdan saklanýar. Yerli halat edijileriň sözlerine görä, bu ýagdaý Liwap vilayatynyň Tomuz kanikullarynyň başyndan bäri 6-njysydyr. Mektep okuwçylarynyň arasynda helakçylyklar däne we çärji we etraplarynda hem bolup geçdi. Ýurdun orta mekteplerinde okuw ýyly 2-nji ýylda tamamlandy. Sebitdäki halat ediş gullugynyň işärleriniň adyny agdamadlyk şerti bilen aýtmagyna görä, şu ýyl gark bolan çağalaryň sany geçen ýylyň degişli döwründen has köp bolupdyr. Bu ýyl gark bolup ýogalan pidalaryň sany geçen ýylgysyndan 3 adam köpelipdir. Türkmen döwlet habar beriş seriýetleri we vilayatyň habar beriş çeşmeleri betbagtçylykly hadisalar barada habar çap etmeýärler. Adatdan daşary ýagdaýlar boýunça döwlet komissiýasynyň wekilleri şeýle hem Liwap vilayat administrasiýasy helakçylyklar bilen baglanşykly ýagdaý barada resmi derejede kommentariýa bermekden saklanýarlar. Habarçylar helakçylyklaryň köplenç güýçli suw akymy şeýle hem suw howdanlarynyň garasynda ýa-da düýünde ýerleşýän demir, daş ýa-da beton plitalar zerarly ýüze çykýanlygyny habar berýärler. Kanikul döwründe owy ýerlerinde ýaşaýan mektep okuwçylarynyň köpüsi şol sanda başlangyç sınıf okuwçylary köplenç ekin meýdanlarynda işleýärler ýa-da mal bakýarlar we uzak wagtlap öýden uzakda bolýarlar. Isyk howada köpler derýada we beýleki suw howdanlarynda ulalaryň gözegçiligi bolmazdan suwa düşýärler. Türkmenistanda birnäçe hepde bäri adatdan daşary ıssy howa dowam edýär. Ýurdun kanunçylygynda çağa däkmediniň ulanylmagynyň gadagan edilýänligine garamazdan çağalar owu hojalygynda köp işleýärler. Bazarlarda ýük taşap pul gazanýarlar we awtolog ýuwýarlar. Mundan başga da döwlet çağalary Tomuz kış tutuş ýyllap ençeme tagada çekýän surnukdurujy köpçülikliň çäreleri gatnaşdyrýar. Şeýle-de paxta ýygym şugundur otagýaly owa hojalygy işlerine mejburi çekýär. Türkmenistanyň hökümeti helakçylyklar şol sanda suwa düşüp gark bolýanlaryň resmi statistikasyny çap etmeýär. Türkmen paýtagtynyň dürli etraplaryna we Aşgabatyň eteklerine şähere birikdirilen owalarda Tomsuň jokramy assasyna ýeti suw problemasy ör boýuna galdy diýip yerli habarçylar habar berýär. 5-nji, 6-njy, 9-njy, 10-njy we 11-nji etrapçylarda parahat etrapçylar toplumynyň ähletini günnüzüne we gijelerine ençeme sagatlap suw bolmaýar. Käbir jaýlarda gije ýarymyndan 1 sagat 7-çenli hiç şeýli suw bolmaýar. Awadan bilmeýiniň köp ýerini 30-njy etrapçyda suw berilende hem basyş ören pes. Mysal üçin suw pes bolan soň kirýülýän maşinler hem işlemeýär diýip habarçy aýtdy. Suw berilende hem köp ýerde hapy suw welýär. Hiç ýerde hiç kim suw soragyny düşündürüş bermeýär. Problemanyň haçan we nähil çözüljekdigini bilýän we aýdýan adam ýok. Diňe garaşmaly ýerler bolanyp bu mesele bilen gazaklanan adamlar adatlygy gurrun berdi. Tasdiklap bolmaýan maglumatlara görä, suwun bolmazlygy şäher ýylatynyň ulanýan agyz suwunyň belli bir böleginiň täze gurulýan Aşgabat site urukturulmagy bilen bagly bolup görnýär. Parahat ýetdi. Andalip köçediniň orundaky elite jaýlaryna, şol ýeriň gapdalyna ýerleşýän 79-njy, 84-nji mekteplerde, 17-nji çağalar wagyny, 24-nji we 15-nji poliklinikalarda suw meselesi ýetip bolmagyna galýar. Dün akşam elite jaýlarynyň ýaşaýjylaryny, ýerdeminlerindäki howdanlara suw daşıyan awtologlarda suw getirdiler. Bu jaýlaryň suwlary ýerdeminlerindäki howdanlardan alınýar. Bu howdanlara suw turwalar arkaly getirilip, zerurlygyna görä wagtly doldurylyp durýar. Diýmek geçirjiler arkaly suw gelmändir. Basyş ýeterlik dälip habarçy aýtdy. Şeýle-de habarçy ol howdanlaryň wagtal arasalanmalygyny, dezinfeksiýa edilmeliligini, emma bu işleriň edilmeýänligini, şol sebäpden olaryň läbikden, hapadan dolanlygyny habar berýär.
Aydylmagyna görä elita jaýlaryny agyz suw üçin beýleki zerurluklar ýanyny öçürmek üçin suw howdanlary bar. Türkmenistanyň ysy howa şertlerini gaty gyzýan beton jaýlarda günüň dowamyny bir näçe gezek suwa düşmezden, üstünden suw akıtmazdan ýaşamak tas mümkin näl. Habarçy bilen gurlaşan adamlar birinji gatlardaky jaýlarda suwun azlykdan hem bolsa pes başyşda gelýändigini aýtdylar. Ýöne suw 3-nji we 4-nji gatlara çykmaýar. Ýokarky gatlara suw akşamlyk we ýerden çykýar. Başga wagtlarda adamlar tapan gaplaryny suw alyp goýup şondan peýdalanýarlar. Gündüzlerini howanyň gyzgyny 45 gradusdan geçýär. Günüň aşagyny işlemek jan saglygy üçin howply diýip radionyň söhbetdeşleri aýtdy. Bu maglumatlary Azatlygyň Aşgabatdaky ikinji habarçysy hem tasdik etdi. Onun sözlerine görä Aşgabatdaky kwartira jaýlaryna suw günne diňe 3 sagatlap berilýär. Basyş ören pes ýöne şol gysga wagtda hajatkany we beýleki zerurluklar üçin ulanır ýaly wannany suwdan doldurup ýetişjek bolmaly. Şeýle-de ýaşaýjylar suwun hiliniň ören yaramazlygyny, jaýlarda oturdulan filtrleriň, süzgüçleriň bir hepde içinde hapadan dolýanlygyny aýtdylar. Türkmenistanyň agyz suw hakyndaky kanunyny aýdylmagyna görä, ýurdun çäginde her bir adama bellenlen hil kadalaryna jogap berýän. Agyz suwuny sarp etmegiň kadalaryna laýyk gelýän mukdarda agyz suw bilen üpjün etmek kepillendirilýär. Emma bu kanun köplenç kağıt ýüzünde galýar we ýurdun ilaty suwun mut wagtynda da soňra tölegli edileli bäri hem sewitlerde hem paýtagtda arasy agyz suw bilen ýeterlik üpjün edilmeýär diýip hünärmenler aýdýar. Şol wagtda ýurdun suw howdanlaryny, kanallarda we ara ýaplaryny suwun beýsarpy ulanylmagy, ýitirilmegi, güne buwgordylmagy, ýere siňdirilmegi adaty zat bolmagyna galýar. Aşgabatda geçen bir hepdeniň dowamında Nushawy Sady we dünýä kinosyny halaýanlary ýene 2 sany medeni waka degendirdi. 13-nji ýylda ekşenbe güni paýtagtyň Mahtum Guladyndaky Saz drama teatrynda 31 ýaşly sazanda Gylýejewiň ýolbaşçylygyndaky Döwlet Simfonik Orkestriniň konserti geçirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berýär. Meşhur türkmen sazandasynyň ýolbaşçylygynda geçirilen Klassika dünýäsine Siýahat adly konsertde dünýä we türkmen kompozitorlarynyň eserleri ýerine ýetirildi. Orkestr meşhur kompozitor Recep Rejepowyň awtorlygyndaky orkestr bilen gaboý üçin konsert eserini ýerine ýetirdi. Türkmenistanyň halk artisti Recep Rejepow şu ýylyň ýanwar aýynda Aşgabatda 76 ýaşynda aradan çykdy. Onuň ýoğulmagynyň sebebi koronavirusdy. Ýekşenbe güni geçirilen konsertde dünýä aýdymsaz klassiklary Wolfgang Mozartyň Figaro'nyň Nikasy we Claude Debussy'niň klarnet we orkestr üçin Rapsodia adly eserleri hem ýerine ýetirildi. Sergey Rahmaninowyň 2-nji simfoniýa, mi minor 2-nji we 3-nji bölekleri, Pyotr Çaykovskiň Romeo we Julieta uvertürasy eşitdirildi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä konsertiň geçen jaý tomoşaçylardan doguldy we programmanyň ahirinde tomoşaçylar konserti ýerine ýetiren saz toporuny uzak wagtlap el çarpmak bilen sahnadan goýbermedi. Sazandalar lapy keç etmediler we hökmany bonus hökmünde Pyotr Çaykovskiň Şylkunçyk baletinden bir bölegi ýerine ýetirdiler diýip konsertde gatnaşan paýtaxt ýaşaýjysy görüň berdi. Geçen hepde ýaş sazandalaryň kamera orkestri Rasul Gylýejewiň ýolbaşçylygynda ýene-de tomoşaçylaryň dogly zalyny ýygnady. 6-njy ýylda ýaş kollektiv dünýä kinosynyň muşdaklaryny Mahtum Guly teatryna toplady we Big Charles Chaplin'in ilkinji dogly formatly rejissörlük eseri bolan Körpe adly filminiň 100 ýyllygy münasibetli konsert geçirdi. Chaplin diňe bir Körpe filmine rejissörlük etmek we oynamak bilen çäklenmän onuň üçin saz hem öğretti. Yaş çağı we ony tapan sergezdan hakda sessiz film bir sagatlap Chaplin'in sazy bilen utgaşýar we bolup geçen wakalary suratlandyryp, gahrmanlaryň duýgularyny we baştan geçirenlerini şekillendirýär. Azatlyň habarçysy filmiň ýubiley görkezilişine ýaş türkmen sazandalarynyň muny usatlyk bilen ýerine ýetirenligini gurrun berýär. Körpe adly filmiň ýubiley görkezilişine gatnaşan 50 ýaşly Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk bilen söhbetdeş bolup bu medeni wakanyň özünde galdyran teatrler bilen paýlaşdy. Filmdäki titrlerde Chaplin'in özü seredip gülüp ağlarsyňyz diýdi. Tomoşaçylar dogrudanam hem güldüler hem de göz ýaş dökdüler. Aktyklary we çağılary bilen bilelikde gelen tomoşaçylar ýene güldüler.
Çağalar kakanyň we ogluň aýrylşmagyndan gaty gorkdular. Glyzyň ýaşlar orkestri tarapyndan usatlyk bilen ýerine ýetirilen Charles Chaplin'in ajaýyp sazy bu çyn ýürek duýgularyny açaçan beýan etmäge kömek etdi diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Film görkezilenden soň ýaşlar orkestri Charles Chaplin'in başga bir ajaýyp eseri Şeher çyralary adly filminden ýylgyratly eserini ýerine ýetirdi. Soňky aýlarda türkmen paýtagtynda aýdymsaz çäreleri ýygyderli geçirilip doly zallar ýygnaldy. Glyzyň ýaşlar kamera orkestriniň çykyşy bu çärelerin köpüsini bededi. 31 ýaşly Rasul Glyzyň 2007-nji ýylda 17 ýaşyndaky ýaş sazandalar toporuny ýygnady. Ýaşlar kamera orkestriniň may aýyndan soňky çykyşlarynyň birine tomaşaçy bolan Aşgabatly Muneşe ile suratlandyrdy. Rasul Glyzyň töwereginde üýtgeşik adamlary ýygnamak we olara üstünlüge ilham bermek üçin terek bir dehin bar. Onuň özü de öz boluşly dehin. Ýokary derejeli sazandalardan düzülen ýaşlar kamera orkestri ilki bilen kän bir meşhur däldi. Emma indi onuň konsertleri iňňen meşhur geçer diýip paýtaktly aýdymsaz Muştagy Azatlyk bilen söhbetdeşlikde öz pikirini paýlaşdy. Aşgabatda guruluşyklarda işläp, maýyp bolup gelýän adamlar bolýar. Emma olaryň köpüsine kompensasiýa berilmeýär. Firmalaryň ýürüýüşleri köplenç ejir çeken tarapy günäkär edýär ýa-da işgärler firma eýleriniň ağırlygyna düşýär. Ölen adamlaryň howsarlaryny hem ağırlaýarlar. Eglişik edenlerini 20.000 manat möçberini bir ýyl tölek edýärler diýip Azatlygyň sewitlerde habarçylary habar berýär. Kabul edilen kanunçylyga görä Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň gymmatly hazynasy adam hasaplanýar. Emma degişli döwlet edaralary Azatlygyň ýurtdaky agyr işsizlik, şonuň bilen baglykda zähmet hukuklarynyň gödek boluşy baradaky soraklaryny düşündiriş bermeýär. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşýaly türkmençilikde bir hadise bolanyny jogapkar taraplar köplenç Allahdan gelenler. Adamın etjek zady ýok diýen tögürläçilik bilen betbagçylyga uçuran maşgarlary kanun esasyna berilmeli kömekden hem mahrum edýärler we bu adalatsyzlyk hukuk goraýjy edaralaryň jogapkar işgärleriniň arada durmagyny amala aşyrylýar. İşgärleriň zähmet hukuklary hususy kärhanalarda köp bolýar. Ýurtda giň eran işsizlik derarly gazanjyny ýitirmekden gorkýan adamlaryň kaýyllygy işberjileriň herhili edenetdiliklerine, işgärleri iş ýerine urup ýençmeklerine çenli ýol açýar diýip radionyň habarçysy bilen gürleşen işçiler aýdýar. Azatlygy dürli wagtlarda dürli çeşmelerden gelip bolşan maglumatlara görä iş ýerlerine işgärleriň saglygyny ziýan ýetenne hatda ölüm hadisesi bolanlar hem köplenç kanun esasyna berilmeli kömek ýa öwel puly kompensasiýa berilmeýär. Hukuk goraýjy işgärler bolsa hatda bir näçe gezek arz edilende hem bolan wakany öz wagtyny ýerine we dol derlemekde erjellik görkezmeýärler. Zähmet hukuklarynyň berza edilişi işgärleri gaşyn ýa-da dürli çärelere gatnaşmagy, ol ýa-da beýleki çär üçin pul bermäge mejbur edýän döwlet edaralaryna hem ögörlükdär. Hususy kärhanalardakydan tapawutlykda döwlet edaralaryna bolan iş hadisalarynyň ählisiniň diýen üstü bastyr ýüstür edilýär diýip aýry-aýrylykda gurulşylan 3 hünärmen aýtdy. Şeýle ýagdaýlara şaýat bolan adamlaryň tasdiklamagyna görä, iş hadisesinden soň hastahana eltilen adamlardan arda ýazmalygyny gaýş edýärler we nähili şikest ýeten bolsa, öýde ýeten barada dilhaty ýazdyryp, iş berjiniň üstüne düşýän jogapkärçiligi doly aýrýarlar. Egerde işgär hakykatda bolan zat aýdyp, degişli daralary arda ýatsa, biraz wagt onuň ýanyna gatnaýan edara saglyk işgärleri görnýär. Ýöne polisiýa dernek uýuşyny ýapandan soň ejir çeken işgäri hiç kim iýdemeýär. Sebäbi işgärler öz iş ýerlerini ýitirmelik üçin dymmaly bolýar diýip 60 ýaşyndaky Aşgabatly hünärmen bir ýerde özüne geljek barlyklary öňünden ýapýan edara başlyklarynyň hem ul rolunyň bardygyny belledi.
Hususy kärhanalardaky ýagdaý hassa çylşyrymly. Sebäbi bu ýerde işe girenine bir topar dokument dolduran adamlar bilen bir hatarda hiç bir dokumentsiz işe giren adam hem az bolmaýar. Eger adam işe dokumentsiz giren bolsa, ol iş wagtyna bolan hadisany kanun boýunça suud edip bilmeýär diýip hünärmenler aýdýar. Bu hili ýagdaýlar bilen iş salşan hünärmenleriň maglumatlaryna görä, işsizlik, mätäçlik zerarly soňky ýyllarda näme iş tapsa kaýyl bolup kerpiç zawodlaryna, guruluş firmalaryna dokumentsiz işe girýän adam has köpelli. Aýdaly kerpiç zawodlaryna mektep okuwçylary kämillik ýaşyna ýetmedik ýetginjekler hem işleýär we bu işe dokumentsiz hiç bir resmi kagada kol çekmeden hem girip bolýanlygynyň anyk suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistan kanunlary işgär bilen iş berjiginiň kesgitlenen kanun maddalary esasynda hökmani şertnama baglaşmagyny talap edýär. İş şertnamasyna kanunçylygyň talap edýäli iki tarapyň borçlaryny we hukuklaryny kesgitleýän anyk kanun maddalary bar. Emma aýry-aýrylykda gurulşylan üç hünärmeniň tasdiklamagyna görä, işe girýän adamlaryň köpüsi gol çekýän şertnamasyna ýazylan düzgünleri dol okumaýar ýa-da ünsiz okuýar. Munyň bir sebäbi adamlaryň ýazylan kanunlary ananmazlygy we sowasyzlyk bilen bagly bolsa, ikinji sebäbi işe köplenç para berip girilmegi. İşgäriň ilkinji nowatda çağalaryny eklemek soň beren parasyny jemlemek barada adat etmek bilen düşündirilýär. Bu ýagdaýlaryň ähleti birleşip işgärleriň iş ýerlerinde hukuklarynyň ýergiderli we gödök bozulmagyny, başlyklaryň, ornwasarlaryň, proraplaryň gary işlerde işleýän adamlary soňsuz ezmegine ýol açýar. Inni agdy hapy, iş ýerine işgärlerini el galdyrmakdan hem gaýtmaýan başlyklar asla täzelik dälip synçylar aýdýar. Türkmen wetduwaty ýol, köçe hadiselary, iş ýerlerine bolýan betdagçylykly ýagdaýlar, hatda tebigi hadiseler hakynda hem hiç bir maglumat bermeýär.